Salam hormatly ildeşler şu gün 2025-nji ýylyň 16-njy ýanwary hepdäniňem penşenbe güni. Hoş geldiňiz Demokratik oppozisiýasynyň platformasynyň kanallaryna. Şu günki meň gepleşigim azjyk gynançly. Meniň bilen ine gepleşige Nurjan apa gatnaşýar biziň aktiwistimiz Amerikada ýaşaýan biziň gelnejemiz. Hoş geldiňiz Nurjan apa. Salam watandaşlar salam Murat Gylyçowiç. Hormatly watandaşlar, siziň bilşiňiz ýaly, soňky 72 sagatda Türkiýede bir hadysa bolup geçdi. Şo hadysa ýaňky 72 sagatda eýýäm otuzdan gowrak ölüm berdi. Ony häzir gysga size aýdyp geçeli. Ine, galp alkogol diýlende, ýaňky ýasama alkogolyň sebäbinde, sebäpli 72 sagatda eýýäm zäherlenen adamyň sany ýüzden geçýär. Şonuň otuzy eýýäm ýogaldy, gynansagam, galany 75-e golaýy ýaňky komada ýatyr, bolnisalarda. Gün-günden şol zäherlenen adamlaryň sany artyp otyr. Häzirlikçe derňewler gidip dur we men size mass-mediaň ýaňky berýän maglumatlaryny görkezeýin rugsat berseňiz. Nurjan apa size bir haýyş şol mass mediada maglumatlar görkezen türk dilinde şuny terjime edip berseňiz gysga gysga pursatda Ine birinji wideo seredip görsek ine ýutubda şu günki wideo üns beriň hormatly watandaşlar. İstanbul'da sahte içki kabusu sürüyor. Son 72 saatte yaşanan can kaybı sayısı 30'a yükseldi. Ayrıntıları alacağız İstanbul İstihbarat Şefi Ramazan Almaşehir telefonda. Can Okaner, aslında bu sayının artmasından endişe ediliyor. Çünkü e, dün valiliğin yapmış olduğu bilgilendirmede son 48 saatte 66 zehirlenme vakası e, şikayeti e, yapıldığını belirtmiş ve bununla ilgili olarak 23 kişi hayatını kaybetmiş ve 32 kişinin de e, yoğun bakımda tedavilerinin devam ettiği bilgisi paylaşılmıştı. E, işte bugünse e, bu sayı maalesef arttı ve toplam hayatını kaybeden Ine, serediň, şu ýerde şol ýaňky gelen spirti şu baklaşkalarda ýaňky satýarlar, ýalňyşmasam. Şeýle diýýämi şul? Dogry, dogry. Ýasama içgi, ýasama spirtnoý içgi. Hawa. Biziň bilşimize görä, spirt Rossiýadan bir är-aýal maşgala, ýaňky aýaly medik, bir medsestra, ärem bir telekeçimi ýa ýöne migrant, işleýän migrant, Rossiýadan şo spirti getiripdirler-de, şony ýaňky dükanda, olam bir dükan sanitariýasy pes dükanda hem baklaşka guýup, hem ýaňky kiçijik baklaşkalary uly betona guýup, Ýaňky çüýşä guýup her hili görnüşde şular satypdyrlar. İşte bugünse bu sayı maalesef arttı ve toplam hayatını kaybeden kişi sayısı valiliğin dün Ine şular ýaly spirt nemede gelipdir spirt. açıklamasının üzerinden 7 kişi daha artarak toplam 30 kişi sahte içkiden zehirlenerek hayatını kaybetmiş oldu. Ancak akabinde yine yoğun bakımda tedavileri devam eden Nurjan apa bir terjime edip berseňiz sebäbi men Ynha, ýasama içgi bilen zäherlenen diýýär watandaşlar. Ýagny sany nirdese 38 dagy bolupdyr. Ölenler bar. Ölenleriň saýysy henizem artýar diýýär. Buň bilenem durmaz diýýär. Ýagny hastanelerde şu keselhanelerde diýýär. Ýene-de-de leçeniýe görýän diýip bir giden nemeler bar. Arkadaşlar bar, ýagny watandaşlar bar. Şony aýdýar. Iş oldu. Ancak akabinde yine yoğun bakımda tedavileri devam eden kişiler de var. Bunlarla ilgili de hayati tehlike durumlarının devam ettiğini belirtelim. Aslında tablonun sahte içki ölümlerinin vahim olduğunu gösteren bir bilgi de Bu senenin birinci ayının e, o sene başından itibaren bu tarihe kadar hayatını kaybeden kişi sayısı 34'tü aslında bu son 7 ölümle birlikte bu sayıda 40. Ine şol dükany görkezýärler, şo dükanyň içinde nähili edýärler. Azjyk bir terjime edip berseňiz, onsoň biz Hawa, şu wagt diýýär, reanimasiýada-da ýatan diýýär, köp adamlar bar diýýär. Oňa olaryňam soňy belli bolmaz. Ýagny ölüm bilen sonuçlanyp biler diýýär. Şu wagt diýýär, otuza golaý, ýagny ölüm nemesi bar diýýär. Ynha şu sahte içgi diýmek, ýagny bu emeli şu etilwi spirtdir-de, w osnownom şolary getirip satýarlar. Oşony diýýär, dükanlarda, magazinlerde kiçijik antisanitariý ýerli ýaly ýerlerde hemme zatlar, baklaşkalary zady döküp-döküp diýýär berilýär diýýär. Indi olaryňam üsti açylyp başlady diýýär. Ýagny öýle. Men ýene bir gezek ýatladýan watandaşlarymyza biz şu günki efirimizi ýörite Türkiýede 72 sagadyň içinde bolup geçen waka boýunça çykyş edýäris. Şu wakanyň esasy mazmuny Rossiýadan tehniçki spirtmi ýa-da etilowy spirt getirilipdir, şol spirtde ýaňky biziň watandaşlarymyz bir maşgala är-aýal aýaly medsestra, şolary baklaşka guýup, ýagny kiçi nol bäş litr baklaşka guýup, uly baklaşka guýup, betonlarda, çüýşelere guýup satyp, ine şo satylan ýasama araklardan adamlar zäherlenip, eýýäm ýüzden geçdi zäherlenen adamlaryň sany, soňky maglumat boýunça, maglumatlar üýtgäp dur, Ony yzarlamaly, Türkiýäniň ýaňky mass media serişdelerini yzarlamaly. Eýýäm şol ot ýüzden geçen adamdan otuzy ölüp, onuň içinde esasy bölegi türkmenistanlylar, türkmen halkynyň türkmen graždanlary, hawa, içinde özbekler hem bar, beýleki ýaňky milletleriň adamlary bar. Watandaşlar ine şular ýaly bir Gaty gynanç hadysa ýadyňyzda bolsa koronawirus bolanda 2021-de boldy men ýalňyşmasam. O ýerde-de 45-den ýokary adam öldi. Biz olaryň mazarlaryny görkezdik. Olar Türkiýede jaýlandy. Ýaňky indi häzirki günde şo jaýlanan adamlar pardon aradan çykan adamyň on birisi ýaňky birinji on birisi Türkmenistana iki sany samolýotda akidildi. Şu ýerde belläp geçmeli, öňki gezek ine Türkmenistan hökümeti hiç hili kömek etmedi, adamlar özi öldi, ýaňky migrasiýa we türkmen hökümetiniň ýaňky general konsullygy we Türkiýe Ankara şäherindäki ilçihanasy hiç zat etmedi, hiç zat seretmedem, başga bir graždanlar ölen ýaly şol ýaly seretdi, Türkmenistanyň prezidenti Ataly-ogul hiç hili reaksiýa bermedi, türkmen hökümeti hiç zat bolmadyk ýaly reaksiýa berdi, ýöne şu gezek belläp geçmeli, siziň bilşiňiz ýaly men her wagt türkmen hökümetini tankyt edýändirin, ýöne ine birinji 11 ölen adamy iki samolýotda alyp gitdiler. Ine şuňa ine Şu biziň tankytlarymyza görä şular azajyk herekete girdiler, sebäbi şu hereket edilmese biz bulary hemme ýurtlarda, hemme ýerde ýene tankyt ederis. Yzyny diňläliň Nurjan apa. Bire ulaşmış oldu. Yani Ocak başından bu zamana kadar şu anda bu sayının daha da arttığını belirtebiliriz. Valilik ise yine bu konuyla ilgili denetimlerinin sıkı bir şekilde devam ettiğini, emniyetin operasyonlarının sürdüğünü belirtmişti açıklamasında. İki şüpheli tutuklanmıştı. Dört kişinin adliyedeki işlemleri devam ediyordu. Ve 2004, 2024 yılında da yürütülen operasyonlarda... Ine ýalňyşmasam ine şu maşgala tutulanlar ýaňky är-aýal ine ýalňyşmasam Hawa, şu wagt ýanwar aýyndan diýýär indi. Bunların sürdüğü belirtmiş açıklamasında iki şüpheli tutuklanmıştı. Dört kişinin adliyedeki işlemleri devam ediyordu. Ine şu aýal maşgala bilen erkek oglan şular bolmaly, ýaňky nemäni getiren, spirti getiren. Ýalňyşmasam mümkin ýalňyşýandyryn. Nurjan apa, terjime edip beriň näme diýýär? Ýanwar aýyndan diýýär, ynha diýýär, ýüzdenem uje gowrak diýýär, şuny ýaly hadysalar bilen diýýär, neme duşuşýas diýýär. Şu wagt dördüsi, dört sany tutukly, ýagny göz altyna alnanlar bar diýýär. Ýene-de şu wagt ikisini tutuklapdyrlar, göz altyna alyp, ynha äkidip otyrlar. Intek familiýa zatlaryny aýdanoklar, bakarys. Okey. Dowam edeliň onda. 2004 2024 yılında da yürütülen operasyonlarda 302 ton sahte içki ve e, alkol malzemesi ele geçirilmişti. Toparlayacak olursak İstanbul'da Ölüm sayısı şu an için 30 oldu. Ancak yoğun bakımda ve entübe durumda olan hastalarla ilgili de süreç devam ediyor. Yeni gelişmeler oldukça aktarmaya da devam edeceğiz Can Okanar. Yani Türkiye 302 ton şun ýaly zäherli içgiler getiripdirler. Ýene-de dowam edýärler adamlary beýdip zäherlemäge. Ýene bir wideo bar, Nurjan apa munam bir göreli, şuňa-da terjime edip berseňiz. İstanbul'da 24 saat içinde 11 kişi sahte içki nedeniyle hayatını kaybetti. Hastanelere başvuran 38 kişinin tedavisi sürüyor. 7 ölüm Başakşehir'de gerçekleşti. Deniz Tüysüz sahte içkinin satıldığı dükkanın önünde yayın için bizleri bekliyor. Hemen Deniz'e bir dönelim. Şimdi rakamlarda oldukça ciddi Deniz. E, sen de o noktalardan bir tanesindesin aslında. Önemli yerlerden birindesin. Neler aktaracaksın? Notlarında neler var? Zehra evet biz şu anda Başakşehir'de geçtiğimiz gün polisin baskın yaptığı dükkanın önündeyiz. Burası Ziya Gökalp Mahallesi Göksu Sokak Başakşehir'de bulunuyor ve Türkmen Nistanlı vatandaşların ağırlıklı olarak yaşadığı bir mahalle. E, iki gün önce e, bu temel temel gıda ürünlerinin satıldığı e, dükkana bir baskın yapıldı ve bu baskında e, sahte içkinin üretilmesine dair birçok delil toplandı, birçok malzeme toplandı. Görüldüğü gibi bu dükkan mühürlendi. Şimdi ayrıntılara geçelim. Sen de yayının başında söyledin. Toplamda 11 kişi 2-3 günlük bir süre zarfında hayatını kaybetti sahte içkiden. İstanbul Valiliği'nin yaptığı bir açıklama vardı. 38 kişi e, alkol zehirlenmesiyle, içki zehirlenmesiyle hastanelere e, başvurdu. Bunların da 26'sı yabancı uyruklu. İşte o yabancı uyruklulardan da hayatını kaybedenler oldu. 7 Türkmenistanlı bu sahte içki sebebiyle hayat Men ýalňyşmasam bu birinji wideo ýaňky birinji maglumatlar ine şundan emele geldi. Men näme üçin goýdum? Şol ýerde ýaňky suratlar, wideolar bar. Dukanyň satylýan ýeriň suraty, wideosy bar. Hawa, ol öňje Myrat Gylyç, o taýy öň özbekler çörek satýan ekenler. Şo Başakşehir diýe neme bir mahallede, şäher, ol bir bölümi, ýagny belediýesi. Onsoň o taýda o taýy kän çörek geçmänsoň, şo ýasama araklary getirip satyp başlapdyrlar. Şol mahallede oturanam ýaman kän türkmen watandaşlarymyz bar eken. Indi şo 38 kişiden ýedisi türkmenistanly, olar ölüpdirler. Galanlaram ýagny ýogyn bakym reanimasiýada leçeniýe görýärler diýýär. Hawa. Hormatly watandaşlar, häzirki reanimasiýada ýatan adamyň sany 75 galdy. Hawa. Ölen adamlaryň sany otuzdan geçdi. Üýtgäp dur. Üýtgäp dur bu. Bu başda, ýagny ýaňy başlangyç wideolar Türkiýeden men ýörite size görkezýän. Hayatını kaybetti. E, şöyle detayları şöyle e, aktaralım. E, 14 kişi ilk etapta bu mahalleden e, zehirlendiği gerekçesiyle hastanelere başvurdu. Bu kişilerden 7'si hayatını kaybetti. Bunlar Türkmenistan uyruklu kişilerdi. 7 kişinin de hastanede tedavileri devam ediyor ve e, buradaki iki esnaf e, bu konuyla ilgili e, gözaltına alındı. Onu da altını çizelim. Şimdi hayatını kaybeden Türk vatandaşları da var. Bunlardan bir tanesi de e, yine e, son 24 saat içerisinde hayatını kaybeden Gültekin Memecan'dı. O da 62 yaşındaydı. Aldığımız bilgilere göre o da Bakırköy'de bir mekanda arkadaşlarıyla e, içki içti. İki arkadaşı hastaneye gitti, zehirlendik şüphesiyle. Salih Memecan'ı da uyardı ancak o e, akrabalarının bir Nurjan apa terjime edip berseňiz. Ýagny o taýda diňe türkmen watandaşlary ýa-da özbek watandaşlary däl, diňe hatda diýýär, türk watandaşlaram. Adyny şu wagt ýadyma düşenok. Şol bir 62 ýaşynda bir watandaşy, türk türk watandaşy. Olam içgini içýärdi. Olam ol ýöne Bakyrköý diýen bir başga belediýe nemesinde oňa haber berýär dostuna. Şun ýaly ýagdaýa düşdüm beýle-beýle diýýär. Ýagny olam öz ýaşamyny ýitirýär. Ol adamam. Hmm. Okey. Yzyny diňläliň onda. Verdiği bilgilere göre bunu dikkate almadı ve kısa sürede o da zehirlenerek, fenalaşarak hastaneye başvurdu ve hayatını kaybetti. Şimdi İstanbul Valisi e, Davut Gül'ün açıklamaları vardı. E, İstanbul genelinde bu konuya ilişkin yapılan incelemeler ve araştırmalarla ilgili bilgi verdi. 63 işletmenin ruhsatının iptal edildiğini belirtti ve e, bu konuya ilişkin çalışmalarının devam ettiğini İstanbul genelinde söyledi. Sahte kaçak içki satarak ölüme sebep olan herkes tespit edilerek adalete teslim edilecektir. Lütfen dikkat ölüm vakaları artıyor ifadelerini kullandı. 2024'ün geneline bakacak olursak 110 kişi zehirlendiği gerekçesiyle hastanelere başvurdu sahte içki sebebiyle ve 48 kişi toplamda hayatını kaybetti. İşte 2025'in ilk haftalarında da yine sahte içkiye ilişkin ölümler devam ediyor. Biraz önce de aktardık. 11 kişi hayatını kaybetti. 7 kişi bu mahallede e, oturuyordu. Türkmenistan uyrukluydu ve işte bu e, dükkandan alışveriş yapıyorlardı. Burada esnafla da konuştuk biz. Esnafın aktardığına göre bu e, Nurjan apa bir terjime etmesene. Ýagny 14 sany şun ýaly magazinleri neme etýärler, kapatýarlar, ýapdyrypdyrlar eýýäm belediýe şäheriň nemesi başlygy diýin. Hawa. Olar eýýäm olara baş urdular. Bu şunça öli saýysy bardygyny raport berdiler. Indi Başga-da hemme başga bölgedäki magazinleram ýapdyryp, şeýdip hökümet eýýäm oňa el urdy. Dogry. Men ýalňyşmasam şu maglumatma şu aýdyp geçýär žurnalist, öten ýylda ýüzden gowrak adam zäherlendi, şoň 48-mi 45-i öldi. Diýmek her ýyl şu zat hadysalar bolýan ekeni. Ine şu ýylam şu ýylyň başyndan eýýäm ölümlere getirip başlady. Ýaňky şo alko zäherlenen alkogol sebäpli. Ýalňyşmasam şeý diýdi öýdýän a? Hawa. Ýagny ony kän afişirowdam etmediler-de, amma bu gezek gaty uly toplum öli möçberi köp bolany üçin neme afişirowat edip başladylar. Dogry. Öň azda-käzde bolýardy. Indi diňläliň. E, Özbek ekmeği yapılıp satılıyordu. İfadeler bu yöndeydi esnafın ifadeleri. Ancak e, sadece Özbek ekmeğinin satılmadığı ilerleyen günlerde ortaya çıktı ve ölümler ardı ardına geldikten sonra da e, polis buraya baskın yaptı. E, içerideki şüpheli e, maddeleri e, topladı ve e, buraya mühür e, koydu. Nerede gözaltına alındı. Tüm İstanbul'da bu konuya ilişkin uyarılar yapıldı. Biraz önce aktardık İstanbul Valisi'nin uyarılarını ve konuya ilişkin araştırmalar, denetimler devam ediyor. Nurjan apa terjime edip berseňiz. Ýaňky aýdyşym ýaly, o taýda şu özbekler magazin açypdyrlar, çörek satmaýa başlapdyrlar. O çöregem kän geçmänsoň, o taýyny alýarlar, arenda alýarlarmy, nähili bolýar-da, bu ýaňky şol ýasama içgileri satyp başlaýarlar. Bu ölüm wakalary köpelensoň, onsoň muny belediýä aýdýarlar. Şeýdibem ynha hemmesini ýapdyryp başladylar. Okey. Indi indiki wideo seredeliň, hormatly watandaşlar. Nurjan apa, siz bize terjime edip berseňiz. Şul wideoda çykdy habar ýaňky kanalynda. D kanal habarlar kanalynda şul wideo çykdy. Şunam bir seredeliň. İyi akşamlar sevgili seyirciler. Kanal D Haber'e hoş geldiniz. Ben Deniz Bayramoğlu. Bugün 16 Ocak Perşembe. Sahte içkiden hayatını kaybedenlerin sayısı maalesef sürekli artıyor. Hayatını kaybedenler 3 günde 30'a ulaştı. Göz göre göre gelen ölümlerle ilgili çok çarpıcı görüntüler de çıktı ortaya. İşte terör saldırısı gibi can alan sahte içki soruşturmasındaki son durum ve o görüntüler. Terjime edip berseňiz näme diýýär? Ýagny üç günüň içinde 30 diýä otrawleniýe bolupdyr. Indi bu diýä edil terror neme terror boldugy ýaly diýä. 30 adam öldi diýä, men ýalňyşmasam. Hawa, 30 adam öldi diýä, bu diýä edil terror ýaly diýä iş başlanyldy diýä we sahte içgiden, ýagny şu içgilerden. Dogry. Ine käwagt bir adam birini öldürse, ol bir Ýaňky bir ölüm bolýar, elbetde oň üçin jenaýat işi açylýar, jenaýat çekilýär, on-on bäş ýyl adam alýar. Ýöne 30 adam öldürseň, bir terrorizm ýaly bir zat bolýar-da, sebäbi sen birini däl, ikisini däl, otuzdan otuzdan geçdi ölen adamlaryň sany. Onda ýaňky terrorizm ýaly bir zat bolýar. Şony şony belläp geçýär. Ýaňky bu terrorçylyk ýaly zada meňzeýär. Elbetde, şony eden adama şul netijä geleris diýip pikir edenokdyr ol, şol ýaly boldy. Ine satyşlaryny gördüňizmi, ýaňky magaziniň satyşlaryny? Ine ýaňja şo çüýşäň arak çüýşesi bir seredip dursaň bir owadanja çüýşe dükanda özem ýaňky başga bir dükanda satylýar sebäbi 14 dükanda satylypdyrda başga bir dükanda satylýar göräýmäne bir çüýşejik bir owadanja etiketkasy zady bar ýöne içi zäherlenen. Bakkaldan gidip almışlar. Karıştırılmış, elde yapılmış olan e, bir içki. İçerlerken fenalaşıyorlar. Ne toplu bir saldırı ne de bir patlama yaşandı. İstanbul'da 3 günde tam 30 kişi sahte içkiden canından oldu. O canları alan sahte içkilerin tekel bayinde şişeler Ine siziň dükanda Obyçny alkogol satylyşy ýaly satylýar. Şonuň üçin Özem pakediň içine goýup berýärler. Pakede şol beýleki harytlar ýaly. Şonuň üçin men watandaşlarymyza ýüzlenýän. Türkiýedäki, esasanam Stambuldaky watandaşlar şol spirdiň araklary mümkin regionlara gidendir, mümkin kiçi şäherlere gidendir. Seresap boluň, almaň. Alkogol, ýasama ýa beýleki içgiden azajyk ýa gyra çekiliň. Çekilbilseňiz doly çekiliň, çekilmeseňiz birkaý çekiliň, sebäbi şol araklar, zäherli araklar intek Türkiýede bar. Ony hemmesini alyp bilenoklar. Käbir adamlar alandyram, öýünde saklaýandyram holodilnikde. Haçan ýaňky şony içip öljegi belli däl. Şonuň üçin şu öýüňizde holodilnikde arak bolsa döküň şony. Aýyryň şony. Öňdäki, gelejekdäki öz saglygyňyzy berjaý ediň. Lerle satılma anları ortaya çıktı. Sahte içkiden dolayı hayatını kaybedenlerin sayısı sürekli artıyor. Dün geceden beri Adli Tıp Kurumu'na birçok cenaze getirildi ve incelemeler hız kesmeden devam ediyor. İstanbul 3 gündür sahte içki faciasıyla çalkalanıyor. Çoğunluğu Türkmenistan uyruklu yüzden fazla Ine ýaňky konteýnerde gelen spirt Ine, eýýäm gelende ol şol konteýnerde gelmeli, ol metal konteýnerde gelmeli, sebäbi plastmas konteýner iýip, oň himiýasy nämä geçýändir, alkogola. Şonuň üçin eýýäm içgi ýaňky ulanyja, içgi ulanyjy içgi hökmünde ony ulanyp bolmaýar eýýäm, sebäbi plastik formada gelýär. Nurjan apa sizem terjime edip duruň, men sebäbi gowy düşünemok türkçe. Bolýa, bolýa. Menem bilenimden ederin. Sahte içkiden dolayı hastanelik oldu. Bazıları için geç kalınmıştı. Kurtarılamadı. Bağcılar'da yaşayan Zuhrettin İbrahimov da onlardan biriydi. Sahte içki midir onu bilmiyoruz. Sahte içkiden dolayı hayatını kaybedenlerin çoğunun cenazesi yakınlarına teslim edildi. Ancak otopsi işlemleri tamamlanmasına rağmen cenazesi alınmayanlar var. Çünkü onlar yabancı uyruklu ve yakınları hala buraya gelemedi. Savcılık ölüm Terjime edip berseňiz. Siziň gelen Nurjan apa. Ne şey reanimasiýadaky ýatan adam reanimasiýadaky ýatanlaryň. Saýysy köp diýýär. Kim eger-de howandarlary gelip alyp gitýärler, sebäbi o taýda ýörite bir neme maşyn iberilýär, şolaryň jesedi alynmak üçin. Köp köp saýda diýýär, şo maşynlar geldi diýýär, jeset alyp gidýän maşynlar diýýär. Reanimasiýadaky ýatanlaryň diýýär köpüsi otopsi, ýagny intek şony tespit etmeli, ýagny anyklamaly şo arakdan öldümi, dämi, ýene bir giden adamlar ýatyr diýýär. Olaryň entek howandarlaram ýok, şoň üçinem berip bilenoklar diýýär. Hmm, dogry. Dogry. Şul gysga wideony dowam edeliň. Ölümlerle ilgili soruşturma başlattı. Sahte içki temin eden iki Türkmenistan uyruklu kişi tutuklandı. Onlarca insanı canından eden ölüm şişelerinin satılma anları da soruşturma dosya Serediň, kiçijik baklaşka guýup baklaşkada satylýar. Hem çüýşeli satylýar, hem baklaşka. Şo kiçijik baklaşkaň bahasy 30 lira. 30 lira bolanda bir dollaram ýok. Ine, şol şony arzan görüp adamlar alyp, ýaňky içýärler-de zäherlenýärler. Dosyasına girdi. İşte Bu taýda Fatih'te bir iki tek sany türkmen Aýdyň, aýdyň. Şu işe bulaşan, şu işe bulaşan sahte içgi, emeli içgini satýan iki sany türkmen watandaşam tutuklanypdyr. Ýagny tut, olar şu wagt polisiýa äkidipdirler, tabşyrypdyrlar. Indi familiýalaryny aýdylanok, bakalym hany kimler çykjak arkasyndan. Türkiýe çocuk ve kadınların olduğu anda bayiye giriyor. İşletmeci de pet şişeye doldurduğu sahte içkiyi poşete koyup Yıldız'a veriyor. Ine şul adama ýaňky pakede goýup şu baklaşkany goýýar. Kiçijik baklaşka 30 lira. Häzir 34 lira bir dollar ödýän. Şu bir dollaram ýok şoň bahasy. Ardından da parasını alıyor. Bu içkiyi içen Turkiye ve hayatını kaybederken içkiyi satansa şimdi demir parmaklıklar ardında. Adli Tıp Kurumu'na İstanbul'un birçok ilçesinden cenaze getirildi. Fakat gözler şimdi bir yandan da hastanelere çevrilmiş durumda. Çünkü sahte içkiden dolayı birçok kişinin yoğun bakımdaki tedavisi devam ediyor. Siyasetin sıcak başlıklarından biri İstanbul'daki ihale yolsuzluğu operasyonu. Gözaltına alınan Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat bugün adliyeye sevk edildi. Aynı dakikalarda partililer de protesto için belediyenin önünde. Ine, material gutardy. Ýaňky Türkiýäniň YouTube-daky tapan materialymyz. Indi Turkmen News-am beýan edýär şu zady. Şu ýerde bir gowy maglumatlar berýär. 19 adam Şul on bäşine düýnki maglumatlar, şu günki däl-de, düýnki maglumatlara görä 19 adam ölüpdir, şonuň ýedisi Türkmenistana, ýedisi türkmenistanly metanol bilen ýaňky metanol diýen bir metal bilen ýaňky şular zäherlenipdir, spirtiň içindäki. Soňky üç günde iki sany ýaňky podozrewaýemyý iki sany adam saklanylýar. Şol kontrafakt alkogol bolanda, kontrafakt bolanda, ýaňky ýasama alkogol bolýar-da. Şol iki saklanan adam, birinji iki saklanan adam Türkmenistanyň graždanlary bolýar. Agajan Bäşimow, Rahmatulla Artykow, Röwşen Seýitnyýazow, Odil Alimow, Islambek Begow, Roza Kurambaýewa, Erdinç Öksüzje, ýaňky şul maglumatlar eýýäm berildi. Şul adamlar öldi diýip. Ine, Podozrewaýemyý diýýär-de, ýaňky şul zäherlenmek üçin tutulan, zäherlenen adamlar diýip tutulan adamlar, ine Agajan O i Amangül D diýip ýaňky atlaryny mass media doly berenok, ol ýaňky sledstwiýanyň bir öz gizlin hereketleri bar. Ýöne şul adam, şul ýaňky Rossiýadan şul spirti getiren adamlaryň Biri şular. Şular şol spirti alyp, ýaňky guýup, satyp, ýaňky neme edýärler. Ine, başga bir maglumata seretsek, şu ýerde Istanbulda 72 adam, 6 kişi san, 72 adam nemede Istanbulyň bolnisasynda ýerleşýär diýip ýazýarlar. 19-y öldi diýip ýazýar. Başga bir maglumata seretsek, ine 48 sanysy 23 23 öldi, 48 sanysy zäherlendi. Şişäniň içinde 30 lira tamçy. Şular 30 lira, ýagny baklaşkany alyp, ölüler diýýärler. Umumy Nurjan apa maglumatlara seretseň günde täzelik gidip otyr. Hawa, üýtgäp dur. Häzirlikçe häzirlikçe ine şu maglumatlary berýär. Eger gysga ýene bir gezek ýatlatsak, ine ýaňy bize efire gelenler bar. Biz şu maglumaty bütin türkmenistanlylar görsün diýip ýaýradýas. Sebäbi Amerikada türkmenistanlylar bar. Şular ýaly maglumatlary görüp bilenoklar. Türkmenistanyň içinde bar, Rossiýada bar. Singapurda, Wýetnamda, Afrika döwletlerinde, Ýewropa döwletlerinde türkmenler bar. Olar hemme maglumatlary alyp bilenoklar, seredenoklar, wagtam ýok, işleýärler. Şonuň üçin biz hemmesine ýaýratsyn diýip, ýaňky gaýtalaýarys. Dogry. Ýüzden geçdi zäherlenen adamyň sany, otuzdan geçdi ölen adamyň sany. Eýýäm şol ölen adamyň sanynyň esasy möçberi, ýaňky türkmenistanlylar. On bir 11 sany jeset eýýäm Türkmenistana iberildi. Türkmen hökümedi kömek etdi, türkmen hökümedi iberdi iki samolýotda. Galanlar ine häzirlikçe maglumatlar şul ýaly. Galan maglumatlaram gün-günden üýtgeýär, ýagny zäherlenen adamlar köpelýär, ölýän adamlar köpelýär. Şul waka doly gutaranok. Biz şu çykyşymyzyň ýene bir manysy biz size düşündirjek bolýas. Eger-de siz arak, alkogol içgi serişdelerini alan bolsaňyz, şul ýaňky soňky 15 günlükde şolary hökman suratda döküň-de aýryň. Sebäbi mümkin zäherlenendir. Üns beren bolsaňyz biz görkezdik owadanja çüýşäň içinde-de bar. Özem ine baş şäherdäki türkmen restorany ady bilen suw çüýşelerinde galp spirtli içgileriň hersi 30 lira satylýandygyny ýaňky Türkiýäniň mass mediasy aýdyp geçýär. Şonuň üçin seresap boluň. Ol bir 100 lira, 200 lira alan alkogolyňyz sizi ölüme getiräýmesin. Iki aý, üç aý ýaňky saklanyň alkogol serişdeleriniň içgilerini ulanmaga, sebäbi ölüme getirip bilýär. Ýene bir zat aýdyp belläp geçjek bolýan, ine şul Agyr-agyr tragediýalaryň, agyr-agyr ýaňky ýagdaýlara hökman türkmenler girýär. Nämçip? Ýazyň kommentariýada öz pikirleriňizi. Nämçip her şular ýaly agyr wakalar bolsa hökman türkmen bar içinde. Türkiýede bolsun, Rossiýada bolsun hökman türkmen bar. Hökman şu kriminal bolsa türkmenler bar içinde. Öz pikiriňizi ýazyň nämçip şeýle bolup geçýär. Ine mysal üçin iki adam kenaryň başynda çapylyp ýaňky maýdalandy-da we holodilnikde saklanyldy. Ol bir şokowyý bir waka, ol bir şokowyý bir tragediýa, olar ýaly türklerem bilenok. Şol ýaly türklerem ýaňky soňky wagtlar şol türkmenler şol täze ölüm ýagdaýyny türklere açmasa türkler arakdan ölümem görýän däldir öň. Ine şol 2020-nji ýyldan bäri orsdan gelýän bir bir ýagdaý, ýagny koronawirus bolsa o ýerde medisina gowşak bolansoň ýagny sanitarnyý sanjylar sançmalar bolmansoň şu ýagny arak bilen bular ýagny bir topar keselleri ylaýta-da koronawirus kesellerini duruzjak bolup arak baryny içip şony ýagny bütin dünýä ýaýratdylar. Indi şo ýerden ýagny spirt gelip Türkiýede bir topar watandaşlarymyz 45 adamdan gowrak adam öldi. Ýadyňyzda bolsa, olam koronawirusa garşy ýaňky içdiler-de wepat boldular. Ine şu ýaly şu gezegem indi koronawirus zat ýok. Ýene-de türkmenler şu hadysanyň içinde. Ýazyň kommentariýada näme üçin biz her wagt bir nelegal zat bolsa, bir bir ýerde bikanun zat bolsa hökman şonuň içinde türkmenler tapylýar. Näme üçin şeýle bolýar? Murat Tuçewiç, men dopołneniýe edeýin. Bu taýda häzir epidemiýa gidip otyr, grip epidemiýasy. Ýagny Türkiýede has beter ýaýran. Şonuň üçin biziň watandaşlarymyzyň medisinskiý nemeler, sigorta diýýärler o Türkiýede. Sigortalary ýok. Olar mejbur Mejbur şeýdip bir arak alyp, zat alyp özlerini goramaga. Derman alyp bilenoklar. Dermanlaryňam hemme zady resept bilen berenoklar. Antibiotikler zatlar mejbur üçin diňe şol wraçyň ýanyna barýaň, terapewtiň ýanyna, ol saňa resept berýär, oňa görä sen aptega gidip şol dermany alyp bilýäň. Emma biziň watandaşlarymyzyň on ýaly bir imkany ýok. Alyp bilenoklar. Doktora ýüz baş urup bilenoklar. Sebäbi olaryň medisinskiý sigortalary bolmansoň. Ýagny bu taýda olaram kän bir o tarapdan aýyplamok. Tabii ki içgi içmeli diýen zat ýok. Ýene-de şeýdip özlerini goramak istän istediler diýip düşünýän. Ýagny bu covid zamanynda-da aýnysy edil şo durum boldy. Ýene-de şo wagtlar biziň watandaşlarymyz taşlamadylar öz watandaşlaryny el atdylar şo taýyk pullaryny goýdular elinden gelen kömeklerini etdiler Kilios mezarlygyna hatda o taýda Türkmenistanyň bir öz mezarlygy bar kän bir oglanlarymyzy biz sögýäsem zadam edýäs-de weli amma Şo wagtlarda ol oglanlar gaty uly-uly işler etdiler. Meselä, Serdar Hojanepesow, Enejan, şu wagt familiýasy ýadyma düşenok, ana, olar gaty uly-uly goşant goşdular öz watandaşlary üçin, ýüregi agyryp, ýagny hemmesini çagyryş edip, zat edip. Indi şu wagtam grip epidemiýasy bar. Şu diýýän doktora ýüz urup bilen baş urup bilenoklar şeýdibem ynha şu şun ýaly bir emeli araklara alýarlar içýärler maalesef ýagny k sožaleniýu bu öli saýysy daha-da artjak. Profilaktika hökmünde o içýär. Ine, gaty dogry belläp geçdiňiz. Men menem bütin aktiwistleriň adyndan, bütin watandaşlarymyň adyndan minnetdarlyk bildirýän Serdar Hojanepesowa we Enejana. Dogrudan hem uly iş etdiler. Bir topar biwagt ölen adamlary jaýlap, eýe çykdylar beýleki adamlar bilen. Şol ýaly ine görýäňmi, halk Agyrlyk bolanda birleşip bilýän ekeni, oňaryp bolýan ekeni. Hökman Serdar ýa biri çykmaly däl, sen çyk, kömek et. Ýaňky agyr ýerleşip bolýan ekeni. Ine şu ýerde biri ýazýar, Tahyr Urazow diýip. Myrat aga ölenleri öz dogan-garyndaşlary öz puluna Türkmenistana iberýär, iberip bilmedik Türkiýede gömýärler. Elbetde türkmen hökümedi şu ýerde reaksiýa bermeli. Ol Gurbanguly Berdimuhamedow Türkmenistanyň öz tohumynyň milli lideri gidip obýektler açyp gyzyldan ukaska bilen özüniň ýaňky girrikdigini görkezmeli dälde ine şul ýaly zatda birinji bilen reaksiýa bermeli adam milli lider ýada il ýaşulusy ýada Türkmenistanyň prezidenti. Bulardan ne habar bar, ne ýaňky reaksiýa bar. Şular ýok ýaly bir halka agyrlyk bolanda, agyr ýagdaý bolanda şular ýok ýaly. Biziň watanymyz ýok ýaly, hökümetimiz ýok ýaly, prezidentimiz ýok ýaly. Görgüler öz puluna kiripdirler hemme zatlary. Dogry bu Wzýatka taýda berendirler. Posolstwa-da wzýatka berendirler. Men bulary öwüp otyryn, ine öz puluny alyp gidipdirler watandaşlarymyz. Näme, şuňa uly pul gerekmi? Millionlap, millionlap ýaňky öz Arkadag şäherini gurýar. A gurma bir obýekti, soňrak gur. Şul pullar derrew býujetden gelmeli şul adamlara kömek eder ýaly. Ine Sebäbi şu şularyň wagtda baýlyklaryna, şul adamlaryň baýlyklaryna, şularyň ýaňky baýlyk möçberini möçber baýlyk ýaňky möçberini alyp, tebigy möçberini alyp ýaňky obýektler gurýar. Şony gurman şul adamlar ölen wagty bir kömek etmeli-ä how. Ine men Dogry. türkmen hökümetine ýüzlenýän. Näme üçin türkmen halky sizi ýigrenýär? Nirede işleseňiz şonda işläň. Ministr, wise-premýer, orunbasarlar, prezident, ol howpsuzlyk geňeşi, olar terroristler. MHM terroristleri, polis terroristleri. Men size ýüzlenýän. Näme üçin sizi halk bolup ýigrenýäs? Sebäbi halka bir zat bolanda siz ýok. Ýöne halky ýençmeli, öldürmeli bolsa siz bar. Ine şoňa biz biziň gaharymyz gelýär. Şonuň üçin biz size korrupsion, zulum hökümedi, türkmen halkyna garşy göreşýän hökümet diýýäs. O ýerde ministr bolup Mersedes münüp ýörsüň, utanmaly şo Mersedese münmäni. Sebäbi ol Gurbangulyň puly däl, biziň halkymyzyň puly ol. Biziň watanymyzyň ýaňky tebigy baýlyklardan gelýän pullar ol. Gurbangulyň dahyly ýok. Ol bir ogry, kezzap. Dogry. Şu ýerde ýatgy bermese gaty gynanç. Ine şu ýerde ýaňky Neýtralnyý Türkmenistan gazetini alyp görseň, ine plan ýaňky. Şa pylan prezident Serdar Berdimuhamedowy gutlady, Serdar Berdimuhamedow pylan prezidenti gutlady, ýa Rossiýada bir zat bolsa, ine Gurbanguly milli lider ýaňky şol rus halkyna öz gynanjyny bildirýär, Serdar Berdimuhamedow bildirýär, Özbegistanda, Täjigistanda bir ýerde bir zat bolsa bular bildirýär. Ýöne türkmen halky saý-sebäp bilen öläýse, Ýok ýaly. Biziň prezidentimiz ýok, hökümetimiz ýok, döwletimiz ýok, watanymyz ýok, hiç zat ýok ýaly. Görgülere kömege aňyrda dursun. Bir munt gerek. Ine men häzir ýoldan gelýän. Iki günläp ýolda boldum. Daňdan bäri ylgap ýörün, şäherler-şäherler sürüp. Göni ofise gelip ine reportaž edýän. On munt. Türkmenistanyň prezidentine bir munt gerek, bir munt. Telewideniýä jaň etse geliň diýse, bir muntda Ýaňky 5 minut taýýarlanyp, bir minutda çykyş edip, aýdyp bilýär. Şonuň bilen halka öz söýgüsini, halkyň öňünde öz borjuny, halkyň öňünde öz watandaşlygyny görkezýär. Dogry. Şu wagt türkmen prawitelstwosy Şol birinji bilen borjy Türkmenistany bütin dünýäde prezentowat edýän adam birinji borjy türkmenler bilen bir zat bolsa, Türkmenistana bagly bir zat bolsa birinji bolup reaksiýa bermeli. Serediň, 17 adam öldi, ýa 27 adam öldi Aliýew. Gerek bolsa Rossiýada Putine bagyşlama soratdy. Öz halky üçin ýaňky ölen ýere baryp jeza nemesine baryp ýaňky märekelerine baryp şo ýerde aýaly ikisi gynanç sözleri aýtdylar. Hany biziň prezident? Näme, soňky 14 ýylda hiç hili hadysa ýokmy, waka ýokmy? Bigünä ölen adamlaryň wakalary ýokmy? Bar. Hany prezident? Hany milli lider? Hany biziň saýlaw seslerimizi ogurlan adam? Nirde ol? Namysy barmy oň, wyždany barmy ol? Ýa gutaran bir ýüzi padoş bir zulummy? Indi şu zatlary ýörite men Putiniň itleri Gurbanguly Berdimuhamedow we Serdar Berdimuhamedow size aýdýan şuny. Namysyňyzam ýok, wyždanyňyzam ýok, ahlak taýdan pes narkomanlar, halkyňyz halkyňyzyň ýolbaşçysy diýip gezip ýörsüňiz, bütin dünýäde ykrar edip ýörsüňiz. Halkyňyza bir zat bolsa siz ýok. Şonuň üçin bize-de siz ýok. Sizem biziň üçin prezidendem däl, milli liderem däl, ogry. Ine şonuň üçin biz size korrupsion hökümet we ogrular diýýäs. Ine şu emeli içgiden hawa. Watan programmalarynda aýdylarmy, aýdylmazmy, ýagny olam belli däl. Aslynda türkmen halkyna ýetirmeli bu zatlary. Bu bir toplum toply ölüm. Ýagny bir iki däl. Görýäs saýlaram neme gitdikçe artyp otyr. Ony hökman halka ýetirmeli. Türkmenistanyň içinde bu bu wakany hökman aýdyp geçmeli. Ynha bir Merjen Babamuradowa diýdimi, ýagny bagyşlasyn meni, familiýasy kän ýadyma düşenok. Ana ol aýal doganam şu ölüler üçin el atdy. Nirä ýüzlenmeli, nähili neme etmeli diýip, olam şol kömek berip ýör. Ýagny oňa-da bärden sagbolsun aýdasym gelýär. Ýagny öz watandaşlaryny ortada goýanok, jany ýanybam wideo çekipdir. Köp sagbolsun aýtmak isleýän. Ýagny bu ýaralar bizi birleşdirmeli halkym. Şun ýaly wagtda hemmämiz biz barys diýmeli. Biz o Kilios Kiliosda Türkmenistanyň mezarlyklary bar diýip o neme edip oturmaly däl. Ýagny şo on ýaly mezarlyklar ösmesin. Biz şoň üçin aýdýas. Birazajyk herekete geçiň. Öz özüňiz bir zatlar aýdyň, ediň. Ýagny goşandyňyzy goşuň. Şun ýaly bir pajygaly ýagdaýlar bolmaz ýaly. Amma bu neme täzelikleri bu ölen ölüm wakalaryny hökman Türkmenistanda türkmen mass mediasynda aýtmaly diýip men hasap edýän aýtmaly şony. Türkmen halkyna ýetirmeli. Sebäbi hossarlary bar, ejesi bar, kakasy bar, kim bilýär kimler olar taýda öldüler. Şolaryň hökman hasabatynam bermeli. Türkmen prawitelstwasy. Ol bermeliler hökman olar borçly. Olar bir döwleti dolandyrýarlar. Şo döwletde hemme hadysalary kontrol edýärler. Hadysalary döredýärler. Ýörite çäreler geçirýärler, plan meýilnamalar goýýarlar, şo meýilnamany ýerine ýetirýärler. Adamlaryň. ýaşaýyş şertlerini gowulaşdyrmak üçin işleýärler. Gowulaşmaga aňyrda dursun. Görgüli adamlar daşary ýurda gidip işleýärler. Şo ýerde işläp, pul gazanyp, Türkmenistanyň sosial maddy ýagdaýyny, halkyň sosial maddy ýagdaýyny saklaýarlar. Hökümete derek şolar daş ýurtlara gidip, dollar gazanyp, Türkmenistana iberip işleýärler. Hakykatdan bolsa hökümetiň esasy borjy, işi Türkmenistanda iş ýerleri düzedip, adamlara medisina şertleri, sosial şertleri, o diýmek näme? O diýmek pensiýalar, işsizlik boýunça ýagny posobiýalar, aram-aram kömekler, hökman halkyň içinde iň aşak gatlaklar bar, olar kösenip ýaňky inwalidler diýdi, ýaňky ýetim galanlar diýdi, ol görgüliň äri ölüp, özi alty-ýedi çagany bakýan bar, ine şolara kömek etmeli. Olar şolary etmän, sosial obýektler gurman, metbugat öýleri, poliklinikalar, ýaňky metbugat öýleri, medeniýet öýleri, obalarda köçeleri, logistikany, ýaňky zeýkeşleri artdyrman, arklary artdyrman, köçe gurman, elektroenergiýany eltmän, gazlary we beýleki sosial obýektleri gurman, şular pul ogurlap gezip ýörler we halkyň özi daşyna gidip, eşek ýaly işläp, ýagny sigortasy bolmansoň, strahowka diýilýär-de, medisin strahowkasy bolmasa, öz-özüňi liçit etmeli bolýaň. Bularyň bu görgülerem käbiri arak içýär, käbiri başga metoda gidýär we weýran bolup ölüp gidip otyr. Ine şul signal bolmaly, eger-de hakyky prezident bolan bolsa, hakyky öz halkyna kömek etjek adam bolan bolsa, şoňa signal bolmaly. Şol adamlar bir zat etmeli, şular ölüp galanlar menem masgara borun we beýleki olaryň garyndaşlary meni bagyşlamaz, meni hökman jenaýada çekerler diýip pikir etmeli. Ine men aýdýan Serdar Berdimuhamedowa siz şuňki günde tihuşnik hökmünde gizlenip Türkmenistany dolandyryp ýuwaş-ýuwaşdan hatda kakaňyzy öldürjek bolýaňyz. Ýaňky ýurdy basyp almak üçin öz dogan-garyndaşlaryňyz bilen. Öz dogan-garyndaşlaryňyz Gurbangulyň ýegenleri däldir, ýa doganlary däldir. Aýal tarapyň we ejeň tarapyň garyndaşlary. Çykanlar, körekenler, ýegenler, ýene bir zatlar, ýene pisliganlar. Ine, şolar bilen basyp aljak bolup ýörsüňiz. Siz o zatlary edersiňiz, ýöne halk sizi bagyşlamaz. Bizem şol çalyşmalar bolan güni sizi diňe şuň üçin 30 adam öldi, öňki ýyllarda 58 adam ölüpdir. Şoňa siz jenaýat hökmünde size ýaňky jenaýatçy hökmünde serediler we siz jogap berersiňiz. Pikir etmäň syparsyňyz diýip. O nähili adamlar ölýär, senem prezident bolup ýaňky el çarpyşyp Arkadag şöhrat diýip gezip ýörmeli. Ýok, sen jogap bermeli. Sebäbi sen şol adamyň prezidenti. Sen aýratyn öz ýegenleriň ýaňky öz dogan-garyndaşyň prezidenti däl. Sen şu daşynda ölse biri ýa biri türmä düşse şoňam prezidenti sen. Şoňa jogap bermeli sen. Bular ömründe jogapkärçilik çekip görmediler. Diňe haklaryny ulanyp, beýlekiniň haklaryny ogurlap ýören adamlar, ogrular. Ogry hökümet, ogry prezident, ogry milli lider, ogry il ýaşulusy. Indi şeýle diýmeli men. Öňüne ogry sözi goýsaň edil gelşikli bolýar. Hormatly ildeşler, ine gynanç habar, dogrudanam şul adamlar bigünä ölüp gitdiler. Eger-de şul ýagdaý şul ýaly bolmadyk bolsa, Türkmenistan gülläp ösýän bolsa, biz daşynda bolmazdyk. Şul adamlar daşynda bolmazdy. Içinde işlärdi. Ýaňky ol samopal arak içmezdi. Bir gurpluja bolardy. Gowy işde işläp, çagalary, beýlekisi medisina kömegi bolardy. Ýaňky öz-özüni liçit etmezdi, medisin strahowkasy bolardy. Ahyr garaz şu güne düşmezdi. Ine şu güne düşeni Gurbanguly Berdimuhamedow we Serdar Berdimuhamedow hakyky günäli adamlar. Şul adamyň şu güne düşeni. Ine şu zatlar gaýtalanmaz ýaly biz hökman suratda Türkmenistanda özgerişler etmeli, reformalar geçirmeli. Özem düýpli syýasy we ykdysady sistemany çalyşmaly, sosial sistemany çalyşmaly. Şonuň üçin biz zulum öz halkyna garşy göreşýän itleri, Putiniň itlerini, Gurbanguly we Serdar Berdimuhamedowy hökman suratda tussag etmeli, gaty çalt ýagdaýda. Şul, şulary sypdyrmalylar, gaçyp ýetişmez ýaly. Ýa öz ölümine ölmez ýaly. Biz hökman suratda tussag etmeli şuny. Tussag eden gruppa-da, toparam bütin ömründe Türkmenistanyň bütin taryhynda gahrymanlar bolar. Ine, ildeş, hormatly ildeşler, ýene bir gezek ýatladýas, şular ýaly. Türkiýede ýüzden gowrak adam zäherlendi. Rossiýadan gelen tehniki spirt bilen we otuzdan gowrak adam öldi. Şul ölen adamlaryň ýatan ýerleri ýagty bolsun, jany jennetde bolsun. Biz näme edibilýäs? Biz başga zat edibilemzok. Indi ölen ölen ölüniňki bolýar-da. Ýaňky öz üstüne alyp gitdi. Biz indi şu galanlarymyz bilen bir ýagdaýlary düzedip şu güne düşmez ýaly hereketler etmeli. Ýene bir gezek haýyş edýän, kimiň öýünde ýasama içgi serişdeleri bolsa ýa-da içgi serişdeleri bolsa iki-üç aý şony içmäni bes ediň-de, başarsaňyz döküň şony ýaňky kanalizasiýa. Içmäň. Hudaý saklasyn bir on dollar üçin ýa bir bäş dollar üçin ýa bir dollaram ýok bir baklaşka üçin ölüp gidýärler adamlar. Gowulygy getirmeýär. Mysallar köp. Indi bir özümiz bir jogapkärçiligimizi almaly. Öz-özümiziň öňüni almaly. Ol çagalaryň öňünde ikinji sorag. Hatýa by öz-özüňiň öňünde jogapkärçilik almaly. Sebäbi seniň janyň diňe saňa däl, çagalaryňa-da gerek, garyndaşlaryňa gerek, Watana-da gerek. Şonuň üçin biz özümize jogapkärli bolaly. Nurjan apa, goşjak zadyňyz bolsa aýdyň, bolmasa biz efiri bitireli. Ýok, ýagny men uly gynanjymy bildirýän hossarlaryna beýle ýagdaý bolmaly däl bizde watandaşlar. Birazajyk özümize seredeliň. Ýagny bu Türkiýedäki watandaşlar men dogrymy aýtsam siz ölüme terk edilen uje hemmäňiz. Sebäbi biraz gulçulykda işläp men semýamy bakjak diýip mejbur bolup otyrsyňyz şo taýda. Ine şoň şo waka-da görüp ine şun ýaly wakalara sezewar bolýar. Onuň üçin birazjyk sesiňizi çykaryň, çykaryň. Näme üçin biz başga ýerlerde şeýdip gul bolup ýöremeli? Şun ýaly wakalar bilen wakalara duçar bolmaly. Öz ne bir gözel watanymyz barka. Birazjyk pikir ediň şony. Meň bir arzuwym bar. Hawa, meň bir arzuwym bar, türkmen halky nelegaldan çykyp legal ýaşar ýaly. Türkmenistanyň içinde we daşynda. Hemme edýän hereketler legal bolar ýaly men şo arzuwym bar sebäbi üns berýän Türkmenistandan Ýewropa gelenler ýa-da daşary ýurda çykanlar birinji bilen nelegal ýollary gözleýär. Legal ýollardan gaçýar, gorkýar. Biz legal ýollarda ýöremeli. Nelegal ýollara barmaly däl. Ol heläkçilige getirýär. Ölüme, türmä, ýene bir zada getirýär. Biz legal işlemeli hemme ýerde. Kontrakt soramaly, kontrakt boýunça işlemeli. Kontrakt bar bolsa sigorta bar. Sigortaň bolsa sen arkaýyn ýaňky medisina kömegini alyp bilýäň. Ine şu zatlara biz üns bermeli. Şoň üçin ine men Fransiýada seredýän dokument alan adamlar nelegal işlejek bolýar. Ol dokument alan legal ýöremeli. Maksimalno legal bolmaly. Maksimalno legal bolsaň seň arkaňda zaşita bar. Arkadag bolmasada kanunlar bar. Oturan ýeriň kanunlary bar. Şoň üçin nelegallykdan çykmaly. Türkmenistanyň içinde diňe hökümet nelegal ýöredýär hemme zady. Islendik wagt sizi tutup bilýär, basyp bilýär. Nelegala taşlaýar, korrupsiýa edýär, sizden pul alýar, talýar. Ol diňe nelegal oblastda bolýar, ýagny nelegal tarapda bolýar. Şonuň üçin legala geçiň. Biri kanuny bolsa ýakasyndan tutup düşündiriň. Ýa-da talap ediň ýa prokuratura tabşyryň. Hormatly watandaşlar ine şuň bilen biz efirimizi gutarýas. Şul hadysada ölen adamlaryň ýatan ýeri ýagty bolsun. Janlary jennetde bolsun. Biz gynanjymyzy bildirýäs. DWT Halk Hereketiniň adyndan, bütin demokratiýa oppozisiýanyň adyndan gynanjymyzy bildirýäs. Dogan garyndaşlaryna, maşgalasyna. Ol uly ýitgi, gaty uly ýitgi bir maşgala üçin bir kakasy aýrylsa ýa ejesi aýrylsa, ýa-da doganyň aýrylsa, ýa-da gyzyň aýrylsa, ýa ogluň aýrylsa gaty uly ýitgi. Ol yzyna getirip bolmajak ýitgi, şonuň üçin gaty seresap boluň. Içgilerden, nelegal ýerlerden seresap boluň. Nelegal ýerde hemme zat bolup bilýär. Hiç kim boýun jogapkärçilik alanok. Öz-özüňiz galýaňyz. Seresap boluň. Nurjan apa, eger-de başga aýtjak zadyňyz bolmasa biz efiri ýapaýlyň. Bolýar. Hoş sag boluň. Indiki gepleşiklere çenli hoş sag boluň. Hoş sag boluň.